Salamu aleykum mehriban iyleşler dostlar. Akşamınız hayırlı bolsun. Ine biz iyleşmizin öýüne geldik. Jigim gelşinde marazin kan bu tut aşağı hiç il soğukluk beren okdydy gelip gördük. Aşağı tempon at gazeden bulam teret içine ten hiç il ýagdaýda eredip bilmän görýän aşağı pon linyalar dıkıp buz tutonna şu buzu açmadan hiç il ýagdaýda aşağı çastyna soğukluk bermeýär. Şunu wagtynda çalışmadan şunu ýalak buz tutýar munam kösünüp ayırmalı bolýar. Şu ten ayırjak bolsaň şu buzy eretmeli bolýar. Linýany açmasaň gün ten goýunyňla hiç il ýagdaýda aşak soğukluk berenok. Indi şuna gyzgyn suw guýmaly, feň tutmaly, şunu eretmeli. Şunu ýalak wagtynda seretmeseňiz buz tutýar, gaýtym iki çykdaýjyly bolýaňyz hem halazynyňyza ziýan edýäňiz. Arkaň habarlaşyp bilýäňiz kimiň halazyny soğutmaýan bolsa, aşak çastyna soğukluk bermeýän bolsa, jaňlaşyp bilýäňiz. Nomerler, profiller, Aşgabat şäher boýunça hyzmat edýär. Janyňyz sag bolsun, sag bolun.